Türkmenistan'dan Türkiye devletine bu yıl bilim almana gelen yaşlar ya da tanış bilişleriniz var bolsa bu videonu hökmany suratda görmenizi ve Türkiye devletine bu yıl bilim almana gelen tanışınıza uğratmanı yahtan çıkarmak. Sebebi ilim ve bilimin adresi Alazim danışmanlık size in peydalı maglumatları bu videoda cemledi. İlki bilen Türkiye devletine Türkmenistan'dan bilim almana gelen yaş studentlerin kellesinde käbir soru işaretleri var. Bu soru işaretlerinde kısaca şu videoda belirtmek isteyerim. Sebebi Türkiye devletine gelen her bir yaşların ilki bilen etmeli zatlarını ve son etmeli zatları barada maglumat vermekçi. İlki bilen etmeli işi üniversitede bilen tanışmalı. 1. Üniversitede barıp tanışıp registrasiyasını ettirip aktif öğrenci belgesi almalı olya. Aranızda pat kursa kalanlar bar bolsa da onun ziyanı yok. Egzamine girip C1 sertifikatı ya da B2 derecesinde sertifikat alıp siz bu sertifikatlar bilen birinci kurs bolmalı bolýaňyz. Näme üçin birinci kurs bolmaly bolýaňyz? Sebebi Türkmenistanyň Merkez Bankynyň we İslendik Bankynyň töleg etmek üçin birinci kurs şerti badyr. Siz birinci kurs bolmasaňyz Türkmenistandan hiç bir ýagdaýda töleg edip bilmeýäňiz. 2. Siz okuwa registrasiya bolandan soň kimlik işlerinizi 90 günlük viza içerisinde edip tamamlap göç daralısından barmak izinizi berip yine de registrasiya bolan üniversitetinize eltip tapşyrmaňyzy maslahat berýärin. Sebebi siz Türkmenistandan töleg eden ýagdaýyňyzda bu resmi namalar esastır. Üçüncü etmeli zadyňyz näme? Siz Türkiye devletine geldiňiz ve registrasiya işlemini etdiňiz. Kimlik işlerini yerine getirdiniz. Üçüncü etmeli zadyňyzam sentyabr ayında her bir okuwçy öz ders kayıtlarını saylamalı bolýar. Bu ders kaydı näme? Bu ders kaydı siz Türkiye devletine gelen wagtyňyz birinci ýylda käbir üniversitetlerin özü saylap berýär. Ýöne käbir üniversitetlerde gynansak da şertler beýle däl. Siz birinci dönem ve ikinci dönem ders kayıtlarınızı hökmany suratda özüňiz saylamaly bolýaňyz. Türkmenistandan edilen töleg üniversiteden hasabyna gelýänçe sizin hiç hili ýagdaýda problemanyz galmaýar. Dördüncü etmeli zadyňyz. Üniversitede Türkmenistandan tölegiňiz geldi ve depozit tölegini izine nädip alınmaly. Depozit tölegini izine aljak bolsaňyz, siz üniversiteden registrasiya edilen bölümine barıp kömek alyp bilersiňiz. 2. Sizi getiren firmaňyz bilen habarlaşyp bilersiňiz. 3. Käbir üniversitetlerde da sistemiň üstünden depozit puluny izine alyp bilýändiňiz hakkında size haber berýärin. Şu ve şuna meňzeş maglumatlardan peýdalanmak isteseňiz, bize tesbih galdyryň we agza bolmany ýatdan çykarmaň. Avukat Murat Permanov şu barada ve şuna meňzeş maglumatlar hakkında size bilgi vermekden ýaltanmaýandyr.